Men bu ýatlama goşgymy Aşgabat şäherinde ýaşap 44 ýaşyň içinde aramyzdan giden Kakymrad agamyň ýagty-ýadygärligine bagyşlap ýazdym. Ýatlanýan sen. Ýatlanarsyň elmidam 44 ýaşda giden agam Kakymrad fiziklikden ýaryljakla gurtoklar, ýürekler ynjyýa çekilýär periýat, bitiren işlerin gözüne gelse, iýlen lokma bola ýazýar, kadarlydyň, kadardanyň gerçekdiň seni hiç unutmaz Aşgabat şäher. Allah ömrün uzak etsin dilegim. Täs gelesem taklap otyr oljagyň. Kän gynanýan senin agtyklar dälle, gara toprak gurşaballyk ujagyň. Perdetleriň Ferhat, Altynay Nazar, Ayzereniň bilen eje käbede yetim öňüp ötdi Kakymradagy. Durmuşyň gyrasyndan ýaňy giripdiň, söwdägärdiň, bereket sen bilenni. Ýadamazdyň, ýaltanmadyň hiç gaçan. Dokudyk düdügdi barda derbe yer. Seni anjamaga sebäp ýokdular. 44 ýaşmy maglaýaňa ýazylan, senin üçin agyr nama düdülen, öýüňde uly toy, ýöne sen ýokda. Bag toy tutýar gyzyň Aýjeren, ak patasyny beräýmeden gynanýar. Basyn tepap bugün naçar gyzyň. Gyzyr has dogry kakasyn bolýar. 100 bolsun, 1000 bolsun toy mekelleti, sen yerin başkada Kakymradagy. Toy gününe naçar gyzyň kemsinýär. Suratyny fiýellap göz ýaş dökülýär. Gowuşdygyna agam kakyň ejeňe gyzyňdan gidiberdi dagdy doganyň edi berýet agam Gurban Muradam. Senden ýer toluly ömür ýapragyň. Yeňil bolsun agam herne topragyň. Ağlamaly däldi bugün toy günü. Ak pataň aljakdyly eliňden, aljakdyly doga dilek diliňden. Ýakylaryň ağlap ýeňe toy günü. Sen juda daşdala agam ýeliňden. Özüň bolmasaň da ruhyň ýaşaýa. Gelensiň sen kemelige öwürlüp, ýürekler barýara sensiz sogurlup. Toy gününe ağlamaklyk aýyp däl. Göz ýaşdagy näme agam sen üçin. Sana serin janyn berjekler bara. Ejes dogonjuň ýatlap nalaýap. Kymmatdyň da dünýäň baýlyk baryndan razy bolgun täç gelejem ýaryňdan, perdetleriňden, ýakynyňdan, ýadyňdan, toýuň saatlygyna goşulanlardan anjamagyn agam herne rahat ýat. Aýjeren gyzynyň bagtyn dile. Ýüreklerde ebediyetiň ägirdim. Allah'a gereksin ýer ýumdum gözüm. Yerin doymu barmy, key barmy dödüm. Sen ýoklugyň bildirmejek bolýarlar. Dost, ýar, deň dost, ýene klassdaşlaryň, owa dostlar, garyndaşlar iýilgüniň könüden gelen bir gurrun bardyr. Allah tüýünni ýerle diýerler. Sebäp bolun beýik Allahyň nazaryna. Ogluň ýydyň barja kemidiňe sen ýoklugyň ýumurjakly dünýäni Zeren geleceğimin edermen oğlu Ahmet enin bir ýatlama ýazdarýar. Tirseňe kallyrýar ruhyň şad edip. Tüwelime öýüň bugün toýhana. Aýjerene ýygyz gyzyňa diýjegim. Ağlamagyn. Ağlap öýden gitmegin. Ýylgyryp git. Ýylgyryp gelýänede kim göwnüňiz Allah dolsun janjygym. Bagtly bol. Taýlap keçeniň bilen. Köpel känel agdy berse ýaşaňsyz. Serediň tüberek bugün siz bilen. Söýüň bir-birine ýürekden ýaşlar. Ömrüňiz bagly bolsun süýjü günleri. Kakymrad agam wagt bolan bolsa, toýuň sesi arasmana galardy. Aramyzdan ýer gidinçe ägirdim. Ruhum koy, hoş geldin, salamat gitsin. Adım koylar, agdyklarga çowlaňa. Sen anjama agam, diňe rahat ýat. Toprağa ýer koydun jan agam basyň. Ruhuma taqdim edýär. Lewaply bäşim. Zaýyn cennet bolsun agam nur içinde ýat.